Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Ketdäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sany iň köp okulanlar Türkmenistany geçen aýyň aýagyny öňarnyny gaýdylýan terror hereketi. Aşgabat aeroportuna ýolagçylaryň telefonlarynyň zor bilen barlanmagy. Aşgabat Agsuda ýerleşdirilen emel partladyjy hemde muny aňsyrmadyk işgärleriň käberiniň işini ýitirmek barada boldy. Şeýlede bu hepde Türkmenistany ortaça iň ýokary aýlygyň möçberi, ýagny Garabalardaky narha görä $360 möçbernäki aýlyk baradaky makalamyz köp okurly. Bu hepde iň köp dinlenenleriň hataryny aeroportda telefonlaryň zor bilen barlanmagy, awtolog sürüjüleriň gudaplary we beýlekler bilen bir hatarda Irakda ýetir düşen söwüşçüleriň aýallary we olaryň arasynda türkmen raýatlarynyň da bolmagy baradaky gepleşik kemýärýär. İň köp görülenleriň tomoşa edilenleriň bäşligine bolsa türkmen görnüşleri 36-njy hepde atly foto tergimiz bilen bir hatarda özök häkimi mektep direktorlaryny ýençýär. Türkmen owan şirketini goraýar tatly videolarymyz berýär. Bu hepde iň köp gurrun edilen ýa-da söhbetde çeken gepleşiklerimizin makallalarymyzyň başyny aeroportda telefonumyz zor bilen barladylar atly makala çekýär. Şeýle-de Türkmenistanyň daşary ýurtlara işlemäge diýenleri näme Berdimuhammedowyň kitaplar Moskwada baýraklara munasip bolla atly gepleşiklerimiz, makallalarymyz köp tesir çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň golgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, Ketdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistan soňky ýyllarda importy azalyp, eksport edilen önümleriň öndürilmegini artdyrmak maksadyna ýerýär. Şonuň bilen birlikde ýurtda gurulýan senagat tesgalarynyň ekologiýa nukdaý nazaryndan halkara talaplaryna laýyk getirilmeligi aýdylýar. Eýsem bir iş ýüzünde hakykatdan hem şeýledilýärmi? Türkmenistanyň habarçymyz Soltan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp, yerli ýaşaýjy Hurmagul bilen söhbetdeş boldy. Türkmen şäherinde bar bolan nebiti gaýtadan işleýän zawodyň çykarýan hapaty şäheriň howasynda ýerler ýaşaýjylara ýarama täsirini ýetirýär diýilýär. Ýaşaýjylar şu zawod sebäpli nämeler başdan geçirýär, şonuň nähili täsiri ýetdi. Biz şu polietilen zavod gurulan meri biziň ýaşaýyşymyz düýünden üstgedi. Näme diýsem çağalarymyz, gelinlerimiz göwler bolanda kimde çağalarda gurup başladylar. Ony biz kim aýtmaly, kime diýmeli, kim aýdamada bizi bilinlejek kanun ýok, prezidentiň habary ýok. Eger prezidentimizin habary bolsa beýle zatlar bolmaz diýip aýtyp goýýar. Başga biziň barary ýankymy ýok, baýanjymy ýok. Başga näle kesellerin üde çykýandygy duýulýar. Şol polietilen zawod gurulan meri ysgynsyzlyk, baş aýlanma, ganadlyk, aýak agyry, kelle agyry, infarkt, ýürek dawleny güçlendi. Şu näsaglaryň sanynyň köpelýändigi näme-de görünýän hastahanalarda köp näsaglar. Şu zadyň ýanyň netijesi balnisalara barýan. Nämeden ýetdiň? Şunyalar ise akşam aldım. Şonu başmayla yıkıldım. Kö işe var ya kayıklı öğüne yetmek kayıklı. Davliyene güçlendi diye yürek bolly. Gece 3'ten soň haf güçlenýär. Biziň şäherimiz şoňa näme etjegim bilen ok. Nähilek ýagdaýda şoň ýeti duýulýar. Gece gündüň dowamında haýsy wagtda şoň ýeti ýeti duýulýar. Gece gündüň dowamında hafam gündüz biz bilýän däldirse belki işimiz bilen gumrawy gece din jalanda 3'ten soň haf bildirýär. Edilmeýäti konfetiň ýaşalykda sen hemme ýerini ýap tomsaňyna biz aýnalamy açyp bilemdik. Aşlan erti turup bolanok, ýüdüň çiş ýa ýüdüňde menekler dörýär, her zatlar geçirýärse, gözümiz ýa görmän başlaýar. Çağalarymyz bir hilin ýerwany bolup, nätip ýaşamany men düşünemem. Adamlaryň arasynda nähile gurrun bar şol şäher golaý gurulandygyna şonuň hiç bir häkimlikler tarapyndan datdan öz wagtynda bir täsir edilmänmi, şoňa garşylykda bolmanmy? Näme üçin şol ilatly punktun golaýynda gurulypdyr? Şu barada ilatda näil pikir bar? Ilat ony öz eline bolsa, ýem o gurulmaýakmy, gynanlymy, näme şondan gurulmaly eken. Özleri aýtýarlar, her kim men aýtyp goýar, şu dadan gurulmaly eken. Prezidentiň habary ýok eken. Prezidentim aýtypdyr, "Näme üçin bu ýerden gurduňyz muny?" diýipdir. Gurupdyrlar dünýäniň puluny çykaryp, innem aýryp bilmeýärmişsin. Adamlar gyrylyp baty, onu o kime gerek? Aşgabatda gelseň, nira barsaň, diňe bizin Balkanabatdan, Balkanabatdan 90% diýipdir. Balkanabatdan şu kesellerden diýipdir Aşgabatda. Haýsy kesel? Şol dawleny ýürek infarkt diýipdir. 90% biziň gitýär. Yani şol nähili işleýär, şoda bot gije gündüz işleýär. Gije gündüz işleýär.
dinsiz işleýär, smýerli işleýär. 20.000 adam ondan köp işleýändir. Şu işgärleriň taglyk ýagdaýlary nähelik, şolar içinde işleýärler, nähelik duýýarlar. Şoň içindäki işleýänlerim 1 ýyldan 2 ýyldan köp işläp bilmeýän işden çykýarlar. Kurortlary gitmeli bolýar, aýaklary ýüremeýän galýar, infarkt bolýar, ýüregi agry bolýar. Şonu bir öýerek üýtgetmek, şonu göçüräýmek gurrumy ýokmy? Häzir gurrumy ýok. Bilemini ýurdumyzda üýtgedeýmek başga Allah çykarmat diýip otyr. Çağalarymyzda şeýle bir gorku döredi. Kiçi çağalarymyzam ýaranyk. Näme üçin? Şo zadyň derdinden ýaranyk. O çağalar haçan özünden almaly, o çağalar näme bolup ýetişmeli. Fiňe ýaplanyp ölüp barýar, oturup ulu çağalar durubam bilen ok, yskyny ýok. Häzirki kiçik çağa çyklan. Şo hemmeti şo netijesi bu haçana çel dowam eder bilemok. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanda ýaşaýan Hurmagul bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir mesele bardy. Sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Hepdeniň zemin Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Merkez Aziýa sewtinde şoltany Türkmenistanyny ýol başlaryň özüne alyp barışı bilen bagly. Bu temany saýlap almagymyzyň sebebi golayda Özbegistandan ýaýran video ýazgyda Etrap häkiminiň mektep direktorlaryny ýenjişi görkezýär. Bu video raýat jurnalizm, ýagny raýatlaryň özüniň tagallasy bilen daşarky dünýä çykdy hemem sewtdäki aýylgan sor ýagdaýa ýol başlaryň öz golassylaryny nähil kemsizýänligini öňe çekdi. Hudaýberdi Haly eýsem bu ýagdaý Türkmenistanyň nähili? Türkmenistanyň häzirki döwürde nähilidigini biljekler, ýöne öňkürek döwürde, meselem kommunistler bar döwürüne gaty ýörgünlüdi. Bizim owamyzda, bizim başlygymyzda gaýyp öküz diýdiler, gaty bir güýçlü şeýle diktator adamdy. Sögünç oň ýanyna hiç zatdy hapa sögmek, adam urmagam şeýledi, hatda bir adamyň aýagyndan atyp yaralapdyr. Şoň bilen birlikde men Saýatda bir kolhoz başlygynyň göwrüli aýaly azgyrylyp topulup, şol aýalyň çagasynyň düşmegine sebäp bolan wardaky maglumaty eşitdim. Şoň bilen birlikde meselem Garybekul raýonuny raýkomyň birinji sekretary bolan adama däli lakamy berilipdi. Ol isleýän urýa, isleýänne de söýgýä. Bu düzgün öň bizde ýörgünlüdi. Bizde öňden gelýärdi. Indi Hudaýberdi video kamera süýräp bermän etem telefon bilen bagly hem hakykat açyp bolýanlygy sebäpli şeýle ýagdaýlaryny Özbegistanyňky ýagdaýlar bütün dünýä belli bolýar. Şoň bilen birlikde Türkmenistanda da raýat jurnalizminiň esaslary bar. Şo bizmeýne bolan partlama ýa mekteplerde bolýan käwratlar, molumlaryň çağlary urşy YouTube arkaly köp adamy elýeterli bolýar. Indi siziň pikiriňizçe regionda görünýän janlanma Türkmenistanda şuňaly bar bolan, emma açylmagyna ýol berilmeýän az hakykatyň üstüne açmaga getirip bilermi? Şoňa garaşmak bolarmy? Elbetde gurrunsyz getirip biler. Meselem ýene de şeýiniň sözüni gaýtalasak, bizim öýündäki bolan waka şol wagtyň özüne video düşürilmedik bolsa, telefon arkaly, ol dünýä jemgyýetçiligine ýetirilmedik bolsa, Türkmenistan tarapyndan hiç zat aýdylmazdy. Şonuň bilen birlikde hatda bizim öýündäki bolan hilakçılık üçin ziyan çekenlere kompensasiya tölenni. Ýöne gynansak da golayda ýurdun gün atarında dağlık raýonlaryna şol nohurdan, ýokardaky nohurdan başlap aşak garrygala çenli bolan harasat barada video ýazgy giçgel gowuşdy. Şo ýerde ziyan çeken adamlara kompensasiya tölenjekdigi barada entek hiç bir gurrun ýok. Hatda şo ýerde adam pidalary da bolupdyr. Inni görüşimiz ýaly şol maglumaty açmaň özüm häzirki döwürüň şugynyň teknikasy bilen berk baglanyşykly. Indi Hudaýberdi, eger raýatlar isleýärler, ine ýanky golaydaky tilden bagly wakadan görnüşýär. Raýatlar isleýär, dogrudan çynlary bilen isleýär, hakykat dünýä çykaryp öz ýagdaýlaryny ýeňledip biljek dämi? Gurrunsyz ýeňledip biljek. Häzirne Aşgabatyň golayynda ýykylan jaýlar ýumurlayan adamlar ýa-da ulogy bar bolan adamlaryň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleri tarapyndan kösenişlikleri. Şonuň bilen birlikde şo diýdimiz orluga ýol bermek, okuwçyny urmak, işgäri urmak ýa-da bir garamagyndaky mektep direktoryny, mektebiň bölüm müdirini urup ýenişmek ýaly wakalary millet islese ýetirip bilýär. Egerde biz Özbegistanyň mysalyny ýüzlensek, mugallymyň uruluşy barada. Şol gönüden göni telefon arkaly surata düşürilipdir. Özüm ikinji hatarda duran adamyň surata düşüripdir. Ine şol hyzmat arkaly bir uly jenaýatyň üstü açyldy. Türkmenistanyň häzir her bir adamda diýen ýaly telefon bar. Şol telefonlar surat alyp bilýärler.
şol telefonlardaky bar bolan maglumaty daşarky dünýäde uğradyp ýollap bolýar. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada siz nähili pikir edýärsiňiz? Bir de ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini owan neptermedi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň ady öýünleri geçirilýär. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan etnik türkmenlerden bu öýünlere tomaş etmäge näçe adamyň geljektigi belli däl. Şol wagtda etnik türkmenler Türkmenistana wiza almagyň öýler çüýnünni 20 ýyldan gowrak wagt bäri çylşyrymly bolup galýanyny aýdýarlar. Kawullaka Warçymaz Saýmerdan Ulmurady bu mesele bilen gyzyklanyp owan türkmenleriniň wekili Awdylgan Çerkez bilen söhbetdeş boldy. Awdylgan Çerkez Awgan türkmenlerine Türkmenistana gitmäge Türkmenistan wiza berýärmi? Wiza beren ýok Türkmenistan. Türkmenistan öýleriniň wasitasi bolmasa ýa bir oçetden çaqylyk bolmasa, çaqylyk bolsadan köp kıyın. Barıp şonu özünü öwrýän adam bolmasa bizlere wiza bertir diýip eşitmedi ýok. Şonyan adamlara berýärler, barıp Türkmenistanyň ana prezidentini usul bolmasa, owan türkmenlerine hemme jüneden wiza berse gerek. Ata watanny görüp gelse, ata babalar şo taýdan gelen, şoň jaýlaryny, kowmlary bar. Ýakyn kowmlary şo taýda galan, bir güzeran iki bölünip galan. Türkmenistan hökümeti siýasatçylyk ulgamny östürmek üçin alada etdi. Owan türkmenlerine hem indi wiza berilер, Türkmenistana barmaga yeňillik dörediler diýen umidiň barmy? Wiza berip Türkmenistany görmäne aňsatçylyk etjekmişim bar. Taşka etse, onda onu etse milletin söwdegi bar, milletini ayağa kaldırmagy bar Türkmenistanyň. Näme üçin iqtisat barada köp bir kemaýly. Bu seýatdan baýlyk sürup ýören döwletler, milletler bar, ýurtlar bar. Türkmenistana dünýä ýüzünden gelip görjekler. Dünýä ýüzünden oňa gelerler. Onuň iqtisady, milleti ösmeli. Aňa goýsa, bilemedim men goýajagny. O aslan türkmenleri hemme yerden zerur ona wiza berse. Şunyan adamlar garrylar bar, aglap dünýäden ötüp gitdim men Türkmenistanda kowmlarmy görsem diýip. Ol bilen hakymyz bar, bir ata babalarymyzy görsek, olaram gelse, hatta biller şol birek toýumuza barsak, olar bilen toýumuza gelse, gatnaşyk bolsa näme üçin ol ata wetenini görüp bilmän, ölüp gidenende aktyklaryna, oglanlaryna sarak giden, hemen ölemden soň siller bir görüň bar kowmy diýip edip bilen ýoklar şonu. Kowmuny görmäne ijaza bolmasa on ýana bir zulüm mi? Owan türkmenlerine zerur bermesi gerek. Men ağynym alan ya daýym alan şo taýda aýaly galyp özü gaýdan adamlar bar. Türkmenistana siýasatçylar barsa, hususan türkmenler barsa, ol Türkmenistanyň halkyna da peýda bolar. Ha, näşe bolmaz. Owan türkmenleri köp işengir, sowdanyň abaýyny tapýar. Her memleketlere gidip bular iş edip bilýär. Türkmenistandaky türkmenleriň bilen Owastanyň türkmenleri birek iqtisad babadan birek bilmeýän zadyny birek bildirmeli. Her babatdan ola Türkmenistana da ýaxşy, Owastana da ýaxşy. Ol pikire gitmeli, çokim elimden gider ya falan zadym elimden gider diýip. Ötendi şol türkmeni östürjek bolmaly, ayağa kaldırjak bolmaly dünýäniň kaýsy ýerinde bolsa. Owastanda bolsun, Iranda bolsun, Suriýada bolsun. Birek müşkilat üstüne gelen pille, kıyınçılık gelen pille onu goldamaly. Ana birek gatnaşykdan soň birek bilen barsa gurrun etse, onu birek kadry ötüp, onu birek muhabbaty ýat bolmaly. Agzy bir bolup pikir edip görsek, biller bir ata babalarymyz billerini köp işler edikden. Şonu biller ýygyny ýitirjek bolýar, onu öňe saljak bolamyz ýok. Şonu birek gatnaşyp, ten hatta Urupan kyany türkmene alanda wiza bolmasa, wizasiz park gelip bilse. Urupada birek içinde wiza gerek bolan ýok. Hormatly dinleyijiler, Awdylgan Çerkez bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini taryhsy ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy bolşewiklere garşy halk gozgolanylarynyň liderleriniň biri Hojagul Khan barada. Amanmurat taryhy maglumatlardan belli bolşuna görä, şoň bilen birlikde dinleyijilerimiziň käbiriniň ýazmagyna görä Hojagul Khan şo bolşewiklere garşy alınıp barlan halk göreşleriniň hataryny sogatly düşünjeli hemem şol wagtda ýara bilen birlikde listow kolor hem ulanan adam diýerler. Şoň bilen birlikde Amanmurat Hojagul Khanyň soňky söwüşine hemem söwüşde wepat bolanyny şul aýda 94 ýylyň dolýanyny gaýdalýar. Hojagul Khan barada görüň berseňiz.
Yoksun oları bilen yapyan ağlan fakıtların doğru dürüst fakıtlarını tasdik edin gepin başına. Bu arada ilçinde de gururunkan yönü Türkmenistanlı çekip basmasılara karşı görüşe baştan ayak katlaşan Ivan Senka'nın uluk yıllar kadağanlıkta saklanan kitabı dime perestroika yılları juda atirazda Türkmenistan'a çap bollu. Ol kitabın adı Türkmenistan'a basmasıların derbi dağın edilmez diyen kitap. Yine şu kitap da Huzulhan bilen bağlı yankı ağlan hem de ağlamadık katı gen vakıtlarım var. Özüm Ivan Senka'nın artmış tarafı özü önküseki istem olsa yazayları bolsu edip beyan ediptir. İnni makul bilsen Edil Huzulhan'ın öz hakkında kurunu etmezden olur. Grazdarlı urşuna gösteren katmışmanın önküsündeki Zakas oblasındaki siyasi aday hakkında kelam ağzı kurun vereyin. Başıtını. 1917 yılda fevral Burjuva revolüsyası onun ihtiradı 7. Mart'ta Rus imparatorunun tahttan meyletin el çekme Rusya'nın ehlerine dartkalı siyasi adayı kemale getirdi. Peterburg'dan vasıtayın hükmetin beren görkezmesine layıklıkta 1917 yılın 4. Aprel'inde Graf Dorrer'in başçılığını Zakaslı oblastında yani her Türkmenistan'na vasıtayın hükmet dörödülüye yönü yerli yaşayıcılardan alaytada inteligensiyadan kolluğu tapmalı için vasıtayın hükmet bölümünü tutan maksatına yetiştiren yok yani işleyen yok. Sonra 17. yılın 10. 14. mayında Aşkabat'ta milli güçlerin bütün Türkmen kurultayı oluyor. Kurultay Türkmen Oblast Komitetinin örüdüyor. Onun başlıklığını İriçin'le Hanyumuz deyip tanılayan Nikolay Skaraşhanoğlu Patpalkovnik başlıklığı haylanıyor. Yönü milletçi Graf Dorrer onun yararları Türkmenlerin destine ağzına alır diye 3 ay yetip etmeyen ki Pəri'den yılmanış Hanyumuz'un işten ayrıyalı 19. Ağustos'ta Oblast Komitetinin başlıklığını Dıkma Serdar'ın oğlu Palkovnik Uras Serdar haylanıyor. Uras Serdar'ın başlıklığı bari 10 kunu çekti. Olsa 10 kunun devamında da tezelli Bellihan İrihan bilen tersleşmeye yetişiyorlar. Ülkeler İrihan tezeni dolunuyor o yerde tezen komitet diyen öz başına komitet dörü diye. 3. sentiyarda Türkmen komitetine başlıklığı haylanan Stabis Kapitan Seyit Mirat Özbayh'ın Türkmenlerin milli güçlerinin ağını bir yıktıracak olup eden tağarlarının hiç birin başa varan yok. Türkmenlerin milli güçleri alaytada olan yol başçıları Graf Dorrer yani gelmişek milletçilerin mekirlik bilen olan siyasi dudağını anhattık bilen düştüdür. 17. yılın ayağını toparlara bölünen milli güçlerin ağlarlığı yetecek derecesine yeteneken ağlayan senemizden 8-9 aydır çalışan Rusya imperiyasının merkezi örgünü Bolşeviklerin devletini dörtecek bolyanlar bilen imperiyanı təzden dikeltecek bolyanların arasında qalaplı savaş var yadı. 1917. yıl bilen 18. yılın satırığını şolur Rusya'nın Kırak buzonuna yerleşen Zakaslı'da yani Türkmenistan'na da başlanıyor. Kırıllar deyip attandırılan Bolşevik koşullarının propagandasına inanan Rus imparatoruna eden harbi kasamından değenen harbiler hem de işçilerden varat adamlar revolüsyon koruğunu sıkıyorlar. Bolşeviklerin karşısında görüşen güçlere aklar diye attandırılıyor. Olar Rus imparatoruna eden harbi kasamından değenmedi harbilerden hem de Bolşeviklerin kuracak bolan devletini kollamayan yerli milli güçler akların harbi hareketine tutuş Rusya oyuncu General Denikin serdarlığı ediyordu. Zakaslı'da Ak Vardiyaçıların ve Türkmen milli güçlerinin birleşen oşununa Denikin'in buyruğu ile General Çiğni verilen Uras Serdar Dıkmoğlu başkomanderliğe verilenipti. Aman burada hemen Huzul Han'a gelsek, Huzul Han nahili bu görüşe koşuldu. Kırımların karşısına başlanan Ursa ilkincilerin hatarına beyleki milli güçler bilen birlikte tecelli Huzul Han'ın özünün 100 atlısı bilen koşuluptur. Onun 100 atlı atriyadının eserlerinin ehlisi saf Türkmen yiğitlerken o yiğitler savaşlarda ayratin batırlık korkudur. Eğer Huzul Han kimdir tercüme haline nazarayla geçsek ol ahalla ulu hormat koyulayan ahun hem de tüccar ve yağuru ahunun oğlu. Huzul Han yaşlıkta Buhara medresesi yani Avraylı okuzağını tamamlattır.
döwürdeşleriniň belli bir bölegi onuň adyny Hozoğlu Moğollu diýýän ekenler. Onuň profesyonellerine bolşeviklaryň garşysynda alyp barylýan uruşa goşulmagy töterlik däldi. Ol Buharada koyan döwürde Türkmenistanyň Russiýanyň düzmünde bolmagyna karşı çıkış edýärdi. Sowet hereketlerine dolansak 1918-nji ýylyň aýagyna Kızıllar yani Bolşevikler Zakasli'de yenilişe sebep var oluyor. Bolşevikler aklardan doğru yeniliyerler. Bolşeviklerin Aşkabat'ta dörödülen işçiler ve saldatlar deputatlarının saveti yatırılıyor. Menşevik Kuntkun başlıklarında önkü Zakasli hükümeti keldiliyor. Hükümet tas 2 yıl çemesi işleye. 1920-nji ýylyň güýdünde Bolşeviklerin ýokary eşelonunun wekili Kuybuşyň başçylygyna Zakaspa merkezi Rossiýadan goşmaça harby güýçler, harby tehnika gelýär. Gazaply töweş hereketler başlanýar. Bolşeviklaryň garşydaşlary aklar ihrafi pozisiýalar ellen giderýärler. Gurrunly ýetdik 20-nji ýylyň dekabryna Bolşeviklaryň tas 2 ýylyň gargadylan sowetler täzeden dikildiler. Kuntkun hökümetine jogapkar wezifeleri eýlen Hozoğlu Han bir wada siyasi arenadan gidýär. Onun Hozoğlu Hanyň arenada gaýtadan peýda bolmagy näme bilen bagly we bu ýagdaý näme bilen gutarýar? Hozoğlu Hanyň gaýtadan siyasi arenada peýda bolmagy bolşevikler bilen bagly. Bolşevikler 1920 ýylyň 2-nji ýarymynda Hozoğlu Hana işçiler we saldatlar deputatlarynyň Tezen rayon sowetine ýolbaşy bolmagy teklip edýärler. O bir teklifi kabul edýär. Ýöne tidary Bolşeviklerin has ýokary wezifeli işgärleri bilen arasynda olar bilen tertleşýär. Oňa sebäp bolan bir näme sebäp bar, ýöne inhirafy 2 zat. Birinciden merkezden ýollanýan maliýe ferişdeleri dolulugyna raýonlara gelenok, ony eli egri ogru Bolşevik emellerleri karplyk bilen ýa öz adyna ýa öz hemşerleriniň adyna getirýär diýip Hozoğlu Han ýokary guramalary ýüz tutýar hemde juda adaletli maliýe derneğini geçirmeyi talap edýär. İkinci bir sebäp şu döwürde owalary halynýan agyk salgydy, owalaryň güýçetlerinden has agyr eken. Hozoğlu Han öýle az oturan hozolyk munça mukdarda agy karydyny näde töresinip ýene-de merkezde oturan bolşevikler bilen aglaly bolýar hemde adamlara egilişini talap edýär. Ine şu atlaryň wezifesine baýranyp edenler bilen bolşevikleriň gonjuny gorguýar. Olar Hozoğlu Hany guppat edip haydan hay edýär. Hozoğlu Han söwetlendiğin kolonmunader baýyň mollanyň ogly özü de baý mollu yaraglatyryada komandir bolup Sowet hökümetiniň garşysyna sewoşen Cüneyt Hanyň dosty 4-nji ýyl bildirilýän aýtda Kuntkun hökümetine aýratyn tapşyryklar boýunça dolu ýarly ilçi wezifesini işläpdir. Hozoğlu Han tutduğun bolşevikler onun doğan oğlunu Tezen milisiýasynyň naçarlygy Annaul Han tutup etmäge ýetişmändir. Annaul Han olardan öňürtilip Hozoğlu Hanyň kıyametlik doğany asly lewaply derwiş we özüni wepalyetler bilen zymnany hüjüm edip yaragly hüjüm netijesinde Hozoğlu Hany zymnandan halas edýärler. Awak bolan Hozoğlu Hanyň töwereğine basyn 200-den köprek atly jemlenýär. Ol öwratlar bilen ilki häzirki Balkan welaýatynyň Kazanjy etrawynyň häzir Kaz Bereket etrawy Demirgazyň doňuzazy çöpli ýerde diýen ýerlere çekilýär. Ýöne Hozoğlu Hanyň atryady Tezen Saragys Mary ýolu tünjelaýlaryny bolşevikler bilen tas 2 ýylla gaçyş etdi. Ine Edil Şuun 1923-nji ýylyň 16-njy sentýabryny ýagnymyndan gönü 94 ýyl bolşevikler bilen Hozoğlu Hanyň soňky tutuşy bolýar. Hozoğlu Hanyň atlary bilen Ogopunyň 4 atryady hem de olara birikdirilen kavaleriýa diviziony Sewoş alyp barýar. Bularnyň arasynda Sewoş tas bir ýygyny dowam edýär. Sewoşda Hozoğlu Hanyň atlarynyň 35-ti wepat bolýar. Ýöne bar bir ýeňiş Hozoğlu Hanyň tarapyndan alypdyr, ýagny Hozoğlu Hanyň tarapyndan bolupdyr. Şerde armanly ölüm diýen bir ýagdaý ýüze çykýar. Sewoşdan soňra öz wepat bolan ýigitlerini gözden geçirip kıynanyp duran Hozoğlu Hany wepat bolan hasaplanyň ýöne aslynda agyr yaralanyp merhumlaryň arasynda ýatan Kızıl Esker aty öldürýär.
Hormatly dinleyijiler, tarihsiýaz Amanbat Bugaýew bilen Hozagulhan aradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglyklyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.